Cennetcan. Men sana çäýnegin suratyny çekdiýdim agyýdym. Sen bolsa ýene atyň suratyny çekipsin. Ýollaşmalym. Men atyň suratyny çekeýin, soň çäýnegiň suratyny çekerim. Wah, atyň suratyny çekýäniň gowy zat. Ýöne başga zatlaryň suratyny çekip öwrenmeli ahyry. Men atyň suratyny çekmek gowy malym. Ýeri bolýar agyýdym. Sen çekiber. Bu günlükçe bet edeli. Sen işiň dowam ediber. Bolly. Atlar berde kene. Vay, asılsız berde kenini de. Men sizi gözläp ýörne. Salam, men adym Cennet. Men 6-njy A sınıfyň okuwçysy. Siz hem özüňiz bilen tanış edäýin. Ýoksa-da men size gant getirdimmi? Alver çekinme. Menne käne entek. Men atlarym bilen gurulşýan kimkä? Salam gyýdym. Salam. Kim sen gyýdym? Bärde näme işleýän? Men atlaň sesini eşitip geldim. Howa onsoň gelliň. Göresim geldi. Göresim gelse, ertir biziň çykyşlarymyz başlaýar. Ýöne ýanynda hökman ularyň biri bolsun. Bolýarmy gyýdym? Bolýar. Ýoksa sen adyň kim gyýdym? Men adym Cennet. Owadan adyň bar eken. Siziň adyňyz näme daýy? Men adym Peýgy. Galkynyş millatynyň oýlar topor diýip eşitipmidin? Howa malumat gurrun berdi. Bu topory hormatly prezidentimiziň hut özü döretip berdi. Ertirem biziň topormyzyň täze çykyşlary başlanýar. Orna ertir biziň tomoşamyzy görmäne gelin. Tyntaşlaryny, joralaryny, kimi tanýan bolsaň hemmesini çagyryp, bołamy gyýdym. Bor Peýgy daý, sag bolun. Cemal. Cennetcan elenleri. Ay ýokla. Eglenýän näler? Olar bugün 6 sapa okuýalara. Ejejan, kakajan. Men bugün atlary gördüm. Özüm hakykatlar. Olara hiç kökede berdim. O näme atlar gyýdym? Sen näme aýryp gitdiňmi? Ýok, kaka, men atlary sirkde gördüm. Sirkde? Sirkde sen näme işläp ýördiň gyýdym? Atlaň sesini eşitip bardım. Howa onsoň? Onsoň menen bardım atlaň ýanyna eje. Olary sirkiň içine saklaýan ekenler. Wah, gyýdym, sen sirke näde girip ýörsiň? Kapydan ýerdim eje. Kapydan? Onsoň saňa hiç kim hiç dat diýmedimi? Diýdi. Pygaga diýdi. Gyýdym, sen merde näme işleýäň diýdi. Menem atlary görmäne geldim diýdim. Onsoň pygaga näme diýdiýsene, ertir çykyşymyz ba. Joralaňy, dostlaňy çykşa getiräý diýdi. Gyýdym. Eniň ataňym getirdiýmidimi? Şona diýmedi kaka. Ýöne men siz bilen gitjek. Giders gyýdym, giders. Cemal. Giderse? Gitsek gidäýär. Urra! Erti kalkışta formu görýär. Assalamu aleykum eziz vatandaşlar, hormatly mehmanlar, Türkiýe Türkmenistan döwlet çerçesinde hoş geldiler. Mehman adamlar, sizin önünüzde dünya meşhur Galkynyş millat üstündäki
Jigitler toparı. İce, hana şu piygadayda. Hana gelli. Hana şu men atım şu. Ödür kıyım. Şu eski olsam çok bana ödür kıyım. Gelin kıydım, gel. Cennetcan, dünkü çakalaň üçin köp sag bol. Ören gyzykly boldy. Galkynyş toparynyň çykyşyny öz gözümüz bile görüp ýakyndan tinladyk. Mol menem galkynşa gatnajak. Höwesiň bolsa gatna bergin. Ýönemüň üçin gaty kän zähmet çekmeli bolsaň ýdym. Dünkü gören çykyşymyz üçin gör näçe zähmet çekendirler. Senem köp ihlas etmeli bolsaň ýdym. Menem öwrenörüne ýollaşmalym. Ahlasa marat diýdirler. Çynyň bilen ýapyşsaň hemme zat bolar. Bolýamolym. Mehriban çağalar. Bugünkü tapagymyz biziň dünkü gören çykyşymyz barada bolar. Düň biz kimliň çykyşyna tomaş etdik. Galkynyş toparyny. Berekella. Onu bugün galkynyş toparynyň suratyny çeker. Başla beriň çağalar. Nira barýan? Piyagaň ýanyna. Oň öz çağırdymy seni? Hawa. Sen bilýänmi oň nerede oturýanyny? Bilýän. Ýörgüýdüm ony. Berekella. Gel oğlum, gel. Berekella. Tuvaleme. Gel oğlum, gel. Berekella. Hay tuvaleme. Piyigi bayrymdyr diýiç. Ine şu jagazga sizi gözläp gelipdir. Ha Cennetcan, basın selme. Gel gıydım, gel. Gel hani. Men at minmege öwrenmäge geldim. Gatıgowy gıydım. Sen ene ataň ruhsat berdi mi? Olar näçe ruhsat bersin? Men at minmege öwrenýäne. Wah, gyjak adam. Sen bu ýerde bolmaňa ene ataň ruhsat bermege gerek. Düdügünü seýle Cennetcan. Men onu nejem bilen kakyma jaňa däýin. Sen bilen iş düdelmez. Hem gowsy olardan ruhsat hatan alyp gel. Olar bärik alyp gel sana has gowy. Tanış bolarys. Bugün näme işläýin Piyagaday? Bugün sen biziň taýarlyk görüş pursatlarymyzy synlap bilersiň. Bolýarmy gydym? Bolýa. Bar ojak şerde otur gydym. Bar otur gydym. Gel oğlum, gel hani, gel oğlum, gel. Ay tuvaleme, berekella. Gel oğlum, gel.
Vay qyydym, tüweleme Cennetjan, teňe işden açylaýdyr qyydym. Men bugün gata çykdym. Seýleme. Qyydym. Ondan atlar bilen öwrenşýärmi? Öwrenşýän kaka. Onsoňa men öz atym amma. Ady Melahan. Tüweleme. Ola men gelýänçem garaşýa kaka maňa. Berekella qyydym, berekella. Käşir berýän yüzüm ýaly kaka. Cennetjan hamdy kira otur qyydym. At bilmeni öwrenmek üçin atyň üstüne dogry oturmagy gasarmanlar. Düşündiňmi qyydym? Bor pyýgdaý. Berekella. Ýördik onu. Berekella qyydym, berekella. Bugünlük sötürgünleşigimiz boldy. Galany ertir dowam etdirýär qyydym. Bolýa. Bar sen öňüňde gaýdy ber qyydym. Ha, näme Cennet? Näme boldy qyydym? Pyýgdaý men biraz siziň çykyşlaryňy synlap oturaýyn. Bolýa qyydym. Ýöne öňüňde giýjak alaýma. Bar o jaga ýerde otur. Aman! Atacan, bar atlar çıkarın. Mehman adamlar, filmimizde dünya meşhur halkımız millet üstündeki zigitler toparı. Han Cennet, käy uğranın tiltimini geçýär. Cennet, gözüň açdana.
Al suç. Sağ ol. Arslan, Oh. bar Resul'ün akış çıkar. Bolya. Hay. Ana akıllı bol. Ya sırama. Çu. Yürü hani. Ha berekallah. Yürü. Hani yürü. Aylan. Kaka selamun aleyküm. Ve aleykümselam. İrlepsinle iyilik mi? Gelen verik. Selamun aleyküm kaka. Ve aleykümselam. Näme? Keyfin yoklu. Şuna bir hili işim guruna olmadı. Ha näme oldu? O men bir sanfigür diýen atym bar akhany. Oo. Şol atymyň tant etdirjek hereketlerini sağa goşturup bilemok. Dürlü ähäňdäki sağlar goýbersem hem sağa aýak goşturup bilemok. Şey diýsene. Ol attan näle özüň sağ saýlap bilmedik bolaymy? O da mümkün. Özümdäki hemme sağlar barlak gördüm. Hiç sem gawat dilenok. Ha. Han onu sen biraz kur at ayla. Men bir kasa çay içeyin. Bor kaka, bolýa. Ýören. Berekella, ýör oğlum, ýör balym, ýör. Ýören. Ay tu ölüme, berekella oğlum, berekella ay. Biziň häzirki taýýarlan oýnamady biz daşarýurda görkezmeli. O ýerde uly bätleşik boljak. Ýagny men siziň gyýdyňyz Cennet Ýakubowa şol uly bätleşikde çykyş etmeli. Bu bir uly bagta. Tuwelemi. Maksadyna yetdiňmi gyýdym? Elbetde kaka, biziň toparymyzda agdy birlik bar. Şoň üçin yeňiş biziň tarapymyzda. Gyýdym, sen orta mektebi tamamladın. Indi bilim almadın. Bu ýagdaýda sen okap bilmersiň gyýdym. Atlar sen bar wagtyňda. Kaka, Ece, men atlary gowy görýäne. Öz kärimden lezzet alsam, özümi bagtly duýsam, bollugy borda. Men düşünýän gyýdym. Bu wagt sen uçurup beren zat ýaşlyň ýelgini. Häzirki döwürde wajyp bir kärim başyna barmasaň, ýyda galarsyň. Düşünýänmi? Ýokla kaka, olar ýazat bolmaz. Gyýdyňyzda arkaýyn bolaýyn. Cemal, gyýdyň bilen ulalaşaň. Bilmedim da Yakup. Ýeri bolýaly kaka. Ertebe ýürgün men daşarýurda gitmeli. Şoňa taýýarlyk görmeli. Bolýagy. Ýürün gowsa öýe gaýdaly. Nirde bolsaňam bagtyň bolsun nagyýdym. Hoşlap gelen yıllarım salamı rovaç. Bu günleri hoşlap gelen yollarım kemalı rovaç. Ederlen tağdin doğavi, geçmişin erte doğami. Kısneysin arşın ovazi, kalbinin kemalı rovaç. Sehrün sen yıllardayn, yamaçılan güllerdayn. Coşurun kömürlerdayn, sen alhan deryasi rovaç. Sehrün sen yıllardayn, yamaçılan güllerdayn. Coşurun kömürlerdayn, sen alhan deryasi rovaç. Aha, bağla taplaydı ödüya. Sağ ol Kerimza. Peygi. Ay peygi. Bağla taplandır. Yıllar
sıçradıp toynağın Bedefen Türkmen toyların Men dile yeter arzuğum Bağtımın seyranı rovas Uğru şuğlasın Güneşten ziyatsın altın kümüşten Serpayın yesin yenişten Dövrünün dövranı rovas Seherimizin yerlerdeyim Yağdaşlar gönlerdeyim Coşar kömürlerdeyim Sen alham deryası rovaç Seherimizin yerlerdeyim Yağdaşlar gönlerdeyim Coşar kömürlerdeyim Sen alham deryası rovaç Национальный туркменский цирк представляет конные игры джигита группы «Галканыш». Туркменистан! Джигита Туркмения! «Галканыш». Конные национальные игры группы «Галканыш». Конные национальные игры группы «Галканыш». Руководитель Туркменистана Туркменистан. Dal Turkmenistan la troupe Gatlish. Prize go to troupe Gatlish.
Cennetcan. Alo. Alo, kakasy. Yakup, eşdiýärmi meni? Oturma. Bol çaltırak, televizor aç Yakup. Ana, Cennetcan'ı görkezýärler, çaltırak, televizor aç Yakup. Cennetcan'ım. Yakup? Yakup geldin mi? Hawa geldim. Nahar alıvereyinmi? Alıver. Yakup? Näme yüzüň salplar? Gowluk mu? Gowluk nämiş desin Cemal? He, näme boldy? İyilikmi? Ya işiňde dagbyrzat boldymy? Ýokla işim gowla. Way bolýala gow bolsa. Ýönüm hakyym. Näme Cennetjana näme bolupdyr? Näme oňa bir zat bolupdyrmy? Ol daşar ýurtda, ertir Oňa bermeden hiç gelmeli. adam bolanok. Way, kan düşünükliräk aýtsana. Cemal, hemme kişi geň alýa. Bu gyýdyň atdan maşgala tapmadymy diýip. Ýene başlady. Men aýry näme etjegimi bilemok. Näme diýsem diýýär. Şu daşar ýurtdan gelenden soň oň bilen gatyp ber götürüp gürleşmek. Gerek bolsa men sirkinge ol başlary bilen gürleşjek. Aho, oň aradasyň biz etmesek kim etmeli? Inni kyn bolaýmasa Yakup. Bilýäňi, halkynyş ýokary derejelere ýetdi. Meşhur boldy. Bolubersin, men oňa hiç ýyl garşylygym ýok, Cemal. Ýöne men ýene bir gedip gaýtalaýan. Gyýyz biziňki. Biz oň gelejeginiň ardasyny etmesek kim etmeli? Hay, näwleýinler Yakup. Cennetiň ýüregini agyrdaýmasak. Men ödüm gürleşerim. Sen öz işiň bilen boluber. Yakup, çöregiňi de. Alo. Ejecan, salam. Gowum ýagdaýlar. Oy Cennetjan gyýdym. Bu senmi? Oy gyýdym, gowum ýagdaýlaň. Jan saglygyň gowmy? Oy gyýdym, siz telewizorda görkezdiler. Oy begendim gyýdym. Sag ol eje. Eje, kakama jaňa sen telefon alany. Oy alar gyýdym, alar. Nähilon soň gyýdym, horlanman zat etmäň gedýäňizmi? İyi biçýäňmi? Howe ejecan, berde hemme zat gülýäli. Eje, kakam bilen gürleşäýinni. Oy. Bolýa gyýdym, bolýa, biraz garaş. Yakup. Alo gyýdym. Kakaňa ýatypdyr. İşden ýadap geldi. Boreje, salam aýt kakama. Soň habarlaşar. Sag bol. Sag bol gyýdym.
Ece can, o yurt şeýle bir owadan eken. Şu sowgatlar ýerite siz için getirdim. Olaryň gadymy taryhy muzeýlerde haýran galdy. Biziň çykyşymyzdan gowy berdiler. Bravo, bravo diýip gygyrdylar. Bolaýypdyr gyýdym. Oy, gaty gowy ýasalypdyr. Ece, biz o ýerde ýadygerlik surata da düşdik. Vay surata da düşdüňizmi? Hanonda görel suratlaňyzy. Gyýdym onsoň siz olar bilen nädip düşünýäňiz? Nädip siz bir-biriňiz bilen gürleşýäňiz? Tercümesi var ha? Oy, ýanyňyzda terjümeçiňiz de madym? Ýok, kakajan. Bize terjümeçi gerek bolmady. Olar biziň atyň üstünde görkezýän milli oýunlarymyzy gözleri bilen gördüler. Kaka, ine bu biziň birinji çykyşymyz, baş bayragymyz. Ine, Ferit muňa? Ferit? Çykyşlarymyza haýran galdylar. Şeýlemi gyýdym, gaty gowy. Sen geleliň mer duzamda adam oga. Men sen üçin ýürüýte palaw uşurdym. Howala. Hani ýörüň. Nahar ýelli. Ýörüň. Ýörüň nahar ýeliň. Aňyrda göräýär. Ýakup. Gyýdymyz gör nireleri görüp gelipdir. Howa. O ýurtlara baryp gelseň, oňa ýetesin ämma. Howa. Magtumul atamyzyň Hindistanyny hyýalym diýişýäli. Biziň hem hyýalym dardygymyz şol gadymy owadan ýurtlara baryp gelmek. Kaka, Ece, bilinni bir kaýdan Hytaýa gidýäs. Biziň täze çykyşlarymyz bar. Gyýdym. Töwelemesiga ýurt baryň görjek ol. Ýurt göreniň gowy bolýany. Ene, alın, palawam taýyn. İşdeňiz açyk bolsun. Geç gyýdym, otur. Otur gyýdym, otur. Otur. Şu suratdan ýerde düşdiňiz gyýdym. Yigitler, hemmeňiz sag bolun. Hormatly prezidentimiň döredip beren galkys milletine oýlar toparmady awraýlap gelýär. Munyň seýredigine biziň daşaýurtlardaky üstünlükli çykyşlarymyz suwut edip gelýär. Biziň agly berligimiz üstünlükleri ertýär. Biz netip bolsa ýene-de halkara ýarışlaryna, halkara bäsleşiklerine üstünlükli çykyş edip gatnaşarys. Biz öz çykyşlarymyz bilen hormatly prezidentimizi, halkymyzy, ýurdumyzy beýendirmeliyiz. Türkmeniň awraýyna awraý goşmalydyr. Hananna oglanlar türgünleşige başlaýar. Ýörüň. Cemal. Men belli bir netije geldim. Besir. Ulugy halyna at minip bersen ýaly boray. Her kim gurrun edýär o. Ýakubyň at çapýa diýip. Mene çydamagyn şu geplere. Wah Ýakup. Öz saýlap alan hünerde. Näme deli? Ah. Görýäňa ol atsyz oňup bilen oga. Häzir sen ony bul işinden alyp galsaň näme hil bolar he? Hiç hilem bolmaz. Jennet okuwatalar. Okugy taransaňam durmuşa çykarar. Şo dostuň çaryň oglunamy? Başga kim bolsun? Ömrüňe atyň ýerine düşüp gelip bolmada? Ah, ne bileýin Ýakup. Gyýdyň başga adamda. Ol başgaça öz erkine ýaşap elýär. Vay. Ýene tasy barka. Öz erkine ýaşamaz gyýdyň. Oň erki biziň elimizdedir Cemal. Men on geljek ykbalyny alady diýen. Sen bu ýene taň borç dämi? Şu wagt bir gyýdymyzyň keypine soğun nogramasana Ýakup. Kaka salam. Gyýdym geldingmi? Geldim kaka. Ýagdaýlar neçik?
Ýagdaýlarmy? Beşlik. Men on geljek ykbalyny alady diýen. Sen bu ene taň borç dämi? Şu wagt bir gyýdymyň keypine soğun nogramasana Ýakup. Kaka salam. Gyýdym geldingmi? Geldim kaka. Ýagdaýlar neçik? Ýagdaýlarmy? Beşlik. Ejecan, mehribanym. Bugün çyrkda täze oýun taýyrladyk. Öýde gow bolan ýaly. Bolaýypdyr gyýdym. Tomaşaçylaryň göwünde ýarady. Ertirem ýene çykyşymyz bar. Kaka, eje, tibem çagyrýar. Eliňiz güllüje gelin. Gyýdygy gutlar ýaly. Bar sen eşikleň çalş, häzir nahar yer. Ýoklan barar. Ýakup. Şu wagt gyýdymyza azar bermeli. Oň şu wagt meşhur bolan wagty. Oň göregini agyrtmaly. Görýäňe, şu wagt gyýdyňdan bagtly adam ýok. Türkmençilik diýen bir zat bar Cemal. Yetişen gyýdyňa at çapyryp berseň, o ýurtdan bu ýurda gedirinje etip berseň näil bor? Ondan gyýdyňy kim gelinidi batsın? Özüm bolsam oglum oňlar gyýdat berýär. Näme de bolsa pikir et Ýakup. Pikir eden ýa Cemal. Şu gün erte gyýdymydan balym çökmeli. Gyýdyň bagtyny isleseň, geleceğin gow bolmagyny isleseň, men diýenim etmeli bor. Her näme de bolsa biziň beýetjek bolýan zadymyz beklidir. Sen üçin beklidir. Men üçin gaty beklidir. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Başlarsınız da garaşdyraýdym öýdýän. Siz jennetiň kakasy ne? Hawa jennetiň kakasy men. Cennet näçe ýer gatnasa da kakasy bilen ilkinji gerek duşýan. Ay iş alada bilen wagtymyzdan bolmapdy. Ýöne gyýdyňa da tuwlemy zor. Gowçuk sedýär. Beýle gyýlardan oldurdy. Şey diýsin, bolup bilýär. Tuwlemy ihlas bar oň. Wy ýoksa çerik ýaýaly. Bolýar. Men bir haýyş bir geldim. Aýdy berin, diňleýän. Dogry maýsam, nämeden başlajagymyny bilemem. Oň diýany ýok, aýdy berin. Pygy. Siziň gyýdyňyz barmy? Hawa bar. Topormadyň iň körpejesi. Bäh. Bu jogabyňdan soň maňa bir zatlar düşündirmek gaty kyn bolaýmasy. Men pygy ödüm. Aslında türkmençilik gowurýan, halaýan. Howala, onu halamyan barmy? Türkmençilik türkmeniň ýazylmadyk kanuny ahyryn. Dogry aýdýan. Tüýs isinden bardyň. Men şu türkmençilikle ýaşaýan. Hani Ýakup aga, bir anagyrak aýtsaňyz lan. Näme isleýäňiz? Men gyýdym size kiçirekligini mergatnaýa. Siziň aýdyşyňyz ýaly oly ýem ökdeläpdirem. Ýöne olyny ulugyza. Atamyny berse,
Men cennetin qaqa hökmünne şunu kıyınrak görýän. Olunny okuwa ýermeli, durmuş hormaly, öý bir kesip almaly, beş düşetmeli. Okuwala detmäň Ýakup aga. Biziň cennet sana anamyz uly, ol sinalardan geçer nisip bolsa. Okuwa diýäniň ýene de şol çyrk dämi? Ýene de at borda. Şeýlem. Howa? Ol gowa, gow kara. Ýok. Waq men aýdýana. Häzir men sen ýanyna gelmemiň sebäbi. Cennet jany bu yerden ayırjak bolan pygy. Besir. Inni ol ulgy çykdy. Ýöne siz maňa dogry düşünin. Olunny öý işler bile bolmaly. Dogry dämeýsen pygy. Bä, mundan tutduň Ýakup aga. Häzir siz cennete sirke gatnaňak diýseňiz, görüň da ýüreginden tutar. Siz onu da agyr derde goýýaňyz Ýakup aga. Eger ol berdi galsa, meňem derdim artýar pygy. Cennet men çağam. Men onu yetiştirdim. Men on atafy. Ondan o barada men alad etmesem kim alad etsin? Ýakup aga. Belkem kredit görersiňiz ha? Ay yok, pikir diýme. Men o barada köp pikir etdim. Men size düşünýän Ýakup aga. Ýöne men gyýdym alyp gideýin pygy. Haýşdy diýen ruhsat ber. Uy kaka, sen derdimiň? Seni ejem gözläp ýördi. Kaka, çykyşlarymyzy gowy gördüňmi? Gowy gördüm gyýdym, gowy gördüm. Ýörünni gideli gyýdym. Kaka, daşarýurda taýyllyk türgelleşigimiz bardy da. Siz gaýdy beriň, men akşamlyk bararyn. Ýok gyýdym. Biz häzir gidýär. Kaka, näme boldy? Gideli gyýdym. Bardady öýde urun berer. Näme şeýle ýetmeli kaka? Kaka salamu alaykum. Wa aleykümselam. Gowum ýagdaýlan kaka. Şükür daýa. Be. Egilikmi ka? Ay geler de. Kaka saman oturýarsyň. Hudaýa, gel hani. Gowum ýagdaýlaňyz. Ýagşy ganymat. Näme ýüzüň salyk görünýär? Ýawr bolmasy iş bolaýdymy? Ay ýokla kaka. İşler gowla. Ýöne alada känme. Bir alada otursa ýene de bir başlaýar. Aladasy bolmada oglum. Ana aýtmaňa, näme aladaň bar sen? Cennet sana adar berýärler. Be, kim o cennet? Ol meň toporumda ökdöje çalasynja gyýdym mara. Howa? Be, kim aýt oňa adar berýän? Ya oglanyň da gara ol ödýämi? Yigitler gowla. Olaň ýyşy haýyrla.
Şu gün cennetin kakası geldi yanıma. Owa. Olunni cenneti sirkte çıkşettirecek dälliýe. Gyýdym ulgy çykdy. At saptırıp ýörecek dälliýe. Ayıp da atmış. Ahal tek hatırını bilmegen bir ayıp bolmay. Onu da şu zamanada. O näme ayıpmış on? Adamlar amay. O sen cennetde ýanyň şol yamanca gyýdymy? Tapsyran dadyňa kemin goýman edýär ol. Howa kaka şol. Meni anny bilemok da kaka. Nädip o goýy ýygyna gaýtaryp bor. Ba. Yeter ýerde gaýturdy diýilen bolupdyr da. Erti bir günem daşary ýurtlarda çykyşlarymyz başlanýar kaka. Cennet bilen arslanyňam ýürüýte bir taýýarlan çykyşlarymyz bardy. Ba. Onu barda dedel oğlum. Men şu cennetin kakasyny özüm çykur görýänli. Ay kaka gerek gälle. Olam bir adamdyr. Ay näwleýin kaka. Ýöne sen kän howlu berme. Biraz wagt geçsin. Bolýa oğlum. Ýöne tamdyrgydanna ýap diýipdirler. Wagt geçirip berseň işiň uğruna bolmaz. Sen gowsy bar atlar çykar. Men hem ha dermanatlar alyp barýan. Bolýa. Bolar kaka. Bäh, her hili adam bar o, her hili. Gyýdym atym nädip, şu döwürde, şu zamanada. Bäh. Alay. Näme aýpmyş kanaý? Men bir görýän şonu. Ya, bismillah. Cemal. Baryan. Ho. Inni bir köşeşen bolsaň çay getir. Cennet canım elleň gidirdik Melahan. Meňem ýöködüm edibiljek zadym ýok. Sen näme diýäňi düşünýän Melahan? Howa ol bizi ýeke goýupdy. Ýöne men inanýan Melahan. Cennet hökman dolanyp geler. Men gyýdym alyp gideýin pyry. Haýyş diýen ruhsat ber. Aman Atacan. Atlar çıkarın. Trolös geçer. Berkerak bol. Salasın bol. Näme edip bilemok mu?
Hali bana gata harili awalin cennetül arslanın sahması olan o idi. Nokta var. Ne böyle? Bakıp bilemek mi? Halifa bu maçpır gönlüşük geçmeli vaktim değil. Öldüm o William. Seni esmer üstültümü. Halifa bu tiltim ben etmelilim. Barçı kuştaydım. Arslan. Bar cennet. Aylar çağır. Taknamı da geçer. Gelin, geçin dayı. Esselamu aleyküm. Qeydim gurgunmasın. Salam dayı. Yakup'la öydürleşi. Hova, yöne kakam öyde yok da. Vah şeylemi. Kakan uraynik geldim. Qeydim sen men tanımadın öydüyen. Ödüňe de tanış boli. Wi, piğagan kakası mesela. He, hova edil öydü. Hoca Muhammed ağa men. He, gelin törer için. Kakamım häzir bolýar. gelir dayı. Men häzir size çay getireyin. Tuğelemi. Toýuljaý bolsun. Salam alik. Alik salam. Salam gelin. Sağa man oturýarsyňyzmy? Yaxşı, Hudaýa şükür. Bir hili men sizi alada oýaýdym öýdän. Der uçup dören soň gelin. Ýogsa masa adaram berjek geldim bolýan. Eýgilikmi? Beýle zerurluk döräpdir boli. Ay hova. Eýgilikle gelin. Yakup, geldinmi? Bize mihman geldi.
Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Men siz tanımadım da yaşlı. Men Hoca Muhammed ağa. Pıyğın kakası. Pıyğın? Ho. Kim ol pıyğı? Kaka, Pigaga biziň ýolbaşymyz. Siz oň bilen arada tanış bolup gaýtdyňyz da. Ha, yadımda. Hani Hoca Muhammed ağa geçin oturun. Geçin. Öýçerler gowluk mu yaşlı? Şükür Hudaya. Ne ele ödüňiz? Haman oturýarsyň olmuş. Şükür yaşlı. Oňatmy öýserler, ýaýrawlar. Oňat. Hemme taglykdyr da. Yaşıl dinleýän. Nähil aradalar sizi bu ýerlere getirip ber. Siz serkden gyýdymyzy alyp gaýdypsyňyz diýip eşitdim. Hawa alyp gaýtdym. Näme? Gadaganmy? Ýok, men gadagan adamym ok. Ýöne näme üçin alyp gaýtdyň? Yaşlı. Nähil burňa diýen baý. Çaga menki. Nämeden de näme? Men yetişen gyýdymyň at minip bermegini islämok. O geljekde durmuş gurmaly. Maşgara bolmaly. Onuň ady dogry. Ýöne ata mineni bilen durmuşy bozalar diýip bolmada. Yaşlı. Men şonu islämok, eşitýäňizmi? Men gyýdymyň çirkde at çap bermegini islämok. Ine şeýle. Bah. Hakkım var mı? Hakkım var. Dinle Yakup. Biziň ikimizem türkmen. Şeýle dämi? Onuňy da dogry. Ikimizem türkmen. Men sana gowsy bir wakan gurrun bereýinle. Geldin mi kaka? Oturman gyýdym. Kaka eglendiňle bugün. Hay, bugün hezillik bolly gyýdym. Ho, aly defede. Yigitlerimiz at üstünde şeýle bir oýun görkezdiler. Olar näme etdiler kaka? Hay. At sapıp at üstünde şeýle bir oýun görkezdiler gyýdym. Ýaşlaryny bizden geçirdi. Atın üstündäki edýän oýlaryny bir görseň. Bay. O. Asıl barimy Ankarka alaýak etjek. Anha, inni kanugni ähli at sapıp bilýän ýigitler Sinagdan geçýär gyýdym. Şeýlemi? Hawa. Ay kakaňam şo ýerde emin agdalarynyň biri. Wah, gyýdym. Sen bir ogul bolaýmaly ahry. Bir hirde vallahi. Gaýratym. Hany gönnursana. Biz ertir Sinaga gatnaşmaly.
Aha, düşünmedimle. Men sanığımda bular 6 yalakta. Näil wallahi? Men sanığımda da 6 da bular. Bizim süyle tapar diyor. Adam neyse köp bolsa şok olda. Yer bolya da. Yiğitler, Pellehanı size Biz seni tanımadıklar. Beyle ustaatlık sen nerede öğrendin? Havalay. Ay yüzüngem yapıp gelipsin ahiri. Açan yüzün göreli. Beyle koççu gidin yüzün görsek yakşı var ahiri. Ana açan ho. Han bolas yüzün görel ho. Ay Merve, ay sakınlar. Öyle mi? Yine sana gerek oldu kutsa. Hay berekella ağaydım. Tuvaleme. Kıydım. Sağ ol. Tuvaleme. Yine şuun oğul yarın tuttum. Yüreğime teselli verdim kıydım. Men senden bunda bir razı tırnaydım. Hay tuvaleme. Türkmenin her bir üstünlüğü bizim her birimiz beğendirmeli. Şeyle mi? Şeyle. Hormatly prezidentimizin döreden şu attı kalkınış toparı häzir bütün dünya belli bolup ber. O bizim avrayımız dämi? Elbette avrayımız. Aşo avray dörü diýenler kim? Kim? Elbette şo topara gatnaşan adamlar. Topordaky her bir ýaşygitler, gyzlar özünden goşunt goşsa avray dörýe. Sen gydyňam şolaň içinde bar. Diýmek biz ýaşyl feýsler, atşynaslar halipalyk edip şolara gollaw bermeli. Eger sen gyzyň alyp gaýtsaň, ýene bir ogluny alyp gaýtsa, onu topar dargar da. Häzir Türkmen Hudaýa şükür ötse, kämilleşe, öňe saýlanýar. Galkynç toparyny bütün dünýä tanady. Dünýäň her bir künjegini olaň çykyşlaryna sabarsızlyk bilen garaşýarlar. Bir ul bagt dämenämi? Şoň sünem haýşe diýendim. Cennet sany ýeneltik gaýt. On akwarna böwet bolma. Tuwluma gyýdyň şu atky awraý hemme zatdan ýokary ahry. Sen şoňa düşün. Ya bismillah. Hani eliň bernim. Çağızıklanmadan gelecek akvarını köydürmeli. Cennetcan taňadyňy awraya getirer. Şoňa düşün enim. Bolya, tag oturgyny.
sagamanlar. Arslan, Serdar, Resul, Pigaga diýsek jenneti ýüzüne getirmezmiki? Cennet qaqasal gitdi. Onu öz gözlem bilen gördüm. Näme üçin alyp gitdika? Men näme bileýin? Pigaga oňa nädip ruhsat berdika? Pigaga oňa ruhsat berenler aýdamak, ýöne cennetin qaqasy gaty gaharly. Oglanlar jenneti ýerine getirme sebäp bolmaz. Aylar dogry aýdýar. Hemmemiz düşüp çık cennetlere barsak. Qaqasyndan haýyş etsek ýoga diýmez. Dogry aýdýan Serdar. Hemmemiz gitsek ýoga diýmez o. Onna durmaly. Ýörüň şu wagt gideliňde. Ýörüň onu. Oglanlar, gyýrlar, ala depme, men öýdüm geldi. Oglum, soňky döwürde serkede bar bilemek goly. Oglanyň agdy gowdurlar. O Süleyman ağa. Oglanlar gowulu. Bardan hemmene salam aý. Bolýa. Hökman salam aýdym Süleyman ağa. Neme Süleyman ağa? Hawa? İşilje geldim siziň ýanyňyza. Aýdyp otur oglum. Neme men bir halyan gyýdymma? Tuweleme. Hawa? Şoňa bir soğuk etjek boldum. Gatgowy. Ene şu gülýakany gör oglum. Görýäňmi? Gözüň ýagyny ip barýa. Näil yaradymy? Halamadyňmy? Bolmasa oglum ýene biri bar. Belki muny halardyň. Ýok. Halamok diýemok. Siziň eliňizden çykan zady heýde halaman bormy? Onda näme? Ýöne çekinme aýdyber. Men halayan gyýdym, men bilen bilesirkdi işleýär. At çapýa. Tuweleme. Onsoň men şoň atyna sowgat berjek bolýan. Oglum, o gyýdyň özüne sowgat etsen gowdämi? Atjana gör sowgaty näbilsin, zady näbilsin? Bilýär Süleyman ağa, bilýär. Onna naýyň Süleyman ağa, cennet atyny hemme zatdan gowur ýa. Söýýän niýene? Ay, howa Süleyman ağa. Sen inim 5 minut otur. Men häzir gelýän. Bolýa bor Süleyman ağa. Ha oglum. Gadym qasowat. Şonu halyan gyzyň atyna daksaň. Näderdim? Kemi galmaz. Ana bir gör. Sağ olun. Taňryga kızım Süleyman ağa. Süleyman ağa. Elimde saklap durun öyle bütün ennam jamy emretip barýar. Bular men ata babamdan galan sowgat diýip. Berekella. Gaýtalaýarym. Şeýdip öl baştak turuny kesip duranydam gerek Arslanjan. Berekella. Ine şeýdi bermele. Arslan bar aquşy getir, 2 bol berýän tilhimiňi täzeden gaýtalan. Ana gamçyny bana ber, atyna mün. Araçayını saklan. Arslan başla.
Ayağınızı gol saklan. Berekella, yine bir nayla. Yine bir gedek. Kovluk mu? Şu depkini takla. Cennet berekella. Elin kalır. İnne takla. Berekella. Tuğulama. İne şey deyip, turgun ölçüklerimizi geçirip dursak, inneki çıkışlarımızda teyarlı oyunlarımızı görkezeriz. Çapar arlaya. Kaka ağırmadı. Bahar ol. Ödüňe ağarma. Kaka mena işlize geldim. Aydı ver. Näme iş var? O bizim toparmyzdaki arslan var ha. Hawa? Ana sol toy etsek bolýar. Tuğulama. Oň bolsun. Öýlenjek diýämi? Hawa. Kim aljak diýär ol? On haliyan gydym, o bizim toparmyzdaki cennet bar ha. Ha, ol doğumulza gydmy? Yakubun gydy. Ha, o Yakubun. Hawa. Inni kaka senden haýys barda. Yakuba kaka özüň gowtanaýan. Hawa tanışdyk aň bilen. Arslan üçin kaka özüň tawşylyk edip bersen gow boljak. Ha, şey diýsene. Gep mundan gelip çykdy. Toy bir gowdat. Ne dip bolsa öňümizdäki anawny bar gaýdaýa. Yakub bilen sen söýüň gowalşa, özüň alyp çykaýmasaň? Ay bolar oğlum. Yakub bir düşünjeli olan. Ne dip bolsa gider tolara. Arkaýyn olay. Taw ol kaka, taňry alkadym. Bolar oğlum. Seni kakan alıp gitti olin, men seni ömürlük yitirdim, korktum. Yetmerlik üçin görüşmeli Arslan. Bu jagap kıyınçılıklardan çekinsen, durmuşda büdürecek yerin köp bolar. Onu ýa doğru cennet. Ýöne söz berýän. Inni men seni ellen bermem. Sedin söz mi? Hawa cennet. Sözüm sözdür. Onu durmuşun öýde görkezek. Cennet. Bizinkiler size mihmançylyga barjak diýdi. Mihmançylyga? O näle mihmançylygy? Ay, mihmançylyk da. Mehmanlar näme maksat bilen gelýärken? Onu baran soňlar bilersiň de. Bir dilegim bardır senne, yüreğimin söýeni. Bara gözlü Türkmen gyzy aşk mülküne gedeni. Çyn aşyklar mehribanym gülünü hemin diýsinler, maşuklar diýsinler, goý biber. Çyn aşyklar mehribanym gülkemin bedeni. Aşyklar diýsinler, maşuklar diýsinler, goý biber. Aşyklar diýsinler, goý biber. Maşuklar diýsinler, goý Kapı kakılýan. Kapı katı ütköş kakılýaly. Kim käbi? Gelin. Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Yakub ağa bir dana üýüşip başgaly bolup gelýändir. Oňarypsyňyz gelen bolsaňyz. Kapymyz mudam açykdyr. Gelin de geçiberin. Hani ýörün, geçin. Gelin hani. Geçiberin. Salam daýy. Salam aýdym. Salam gelin. Tamam otur. Gelin geçin Hoca Muhammed. Oňatçylyk men içiňiz daşyňyz, gorgunçylykdyr da hemme. Tuğulama. Geçene geleyendir. Gelin geçin oturun. Ya bismillah. Hoca Muhammed ağa. Hoş gelipsiňiz. Aýdy berin. Yakupcan. Gelin adı kimdir? Cemal. Ha, öğren ot.
Cemaljan gelin tenemdiňle dogan. Bilen ha bugün gowun bir tähetliğin yitigimli gözlek geleýändir. Yitigidi gözlek gelen bolsaňyz Hoca Muhammed ağa söz sizdendir. Biziň bir ýigidimiz bar. Siziň hem gyýdyňyz bar. Tuwelime bileji işleýär olar. Onsoň näme? Ýaşramyz birek gowun beripdirler. Halaşypdyrlar. Bizem näme onsoň garnaşyk açyp toý tutaýsak dik geldik. Howa gelin. Bizem garnaşyk açaýarlyk geldik. Şoň üçin hasyň gapyňy açdyk. Ene saçak goýduk. Ýaxşy niýet bilen garnaş bolalyk geldik gelin. Yakup Eri vatandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Gahraman arkadaşymyň saýatynda Türkmen bedewiniň bayramy dawaral toýlanýar. Ine tuweleme şatlyk şowkunly toýlarmyz toýlary ulaşdy. Şular ýaly bayram gününden bagyt toýlary gabat gelen ýaşlarmy durmuş toý bilen tüý süregimizden gutlaýar. Toýumyz gutly bolsun, mehriban ýaşlar.